Dos-oglanlar sorag etýärler, bi diýýä, Aýyň gürrüňini bes etjekkämi diýýä. Aýyň gürrüňini biz ol wagty bes etjek, ki fezaý mejazyda şu aýyň gürrüňini bes etseler. Gynansak-da şol bir gün öňçä aýt okýarlar, häzir güne çenlim şu öz tagsyýrlarynyň ýaňky fezaý mejazyda şu öz aýdan gürrüňini ýaýradyp, pagş edip, Heniz häzir güne çenli şu öz aýdyp barýan halafa mezhebi Hanefi bir ýalňyş gürrüňlerini hak diýip millete düşündirjek bolup başyndagy. Osam onda otalanlara zor iberip durlar. Osam olar menden şunuň hakyna jogap tagaza etýärler. Şuňa näme diýmeli? Muňa näme diýmeli? Dogry Hanefi mezhebe görä amal etjek bolup ýören adamlar eken. Onsoň şu taýdan keşt zatlar zol menden sorag bolupdy. Şo taýdan-da şu gürrüňleri men ta edama berjek ketakyşyň içindäki şu tagsyryň aýdan gürrüňleriniň tamam muratlar ikibara hem şolaň zehninde şobhe döredipdir. Şolar näme edilsin? Aça aça bara hem şol hakynda bir jogap berilsin. Ondan soňram biz wezipemiz da, ýani bizden soralandan soňra biz jogap bermeklik wezipemiz. Galan galypdyr Hudaý bilen. Her kim öz halan jamatynyň, halan adamynyň yzyna düşer. Milletiň hakyny biziň zorumyz ýetenak. Eşref Eli Tani rahmetullahi aleyhden sorapdyrlar. Eşrefel jawap diýip Eşref Eli Tani rahmetullahi bir kitaby bar. Otam şonda şondan sorapdyrlar. Bir diýipdirler, bedgatyň gürrüňini sen aýraňak diýipdirler. Zol o bedgat, bu bedgat, o bedgat, bu bedgat muny töketjekýän diýipdirler. Ol iş aňsatmyň diýipdir. Siz bedgatlardan el çekiň diýipdir, biz töketýäs diýipdir şu gün. Tadamany ki siz bedgat edip dursaňyz, halapsyny edip dursaňyz, biz-de şuny aýdyp durjak diýipdir. Aňsatjak ýol diýipdir, mamla şu diýipdir aga. Siz bedgatlardan el çekiň, biz aýtmaýas diýipdir. Madam ki siz bedgat edip durýaňyz, biz-de aýdyp durýas diýipdir. Oň şu taýda biziň-de jogabymyz şo. Tadamany ki şu şöbheler arada bar, ulamalyň wezipesi şi ki baýat ol bir zady ki halap ählisine ol jemaat Hanefi mezhebi baňa saňa ters Bir zatlar aýdylypdyr, şu zatlaryň jogaplary berlip durmaly. Haka gürrüň bermeklikden, haky aýtmaklykdan, şobahatlara jogap bermeklikden awwalky maksat ol ýalňyş düşünýän doganlarymyzyň, ýalňyşlyga giren doganlarymyzyň ýola getirmeklik maksady ýok. Olar indi hop bir ýola giripdirler, bir sürgüne giripdirler, bir zada hakykat çynmyka diýip düşünipdirler, olar hem bir gadam aňyrda durlar. Olar kene bu keplere gulak asmadan-da çekilip durlar. Şu olar gaty ürküzýärler, habardar bolaweriň, ýanlaryna barmaweriň, gulak gulak asmaweriň. Awalky merhele şu ähli hak bar. Haka düşünen adamlar bar. Çyn Hudaý diýip Hanefi mezhebe görä amel etjek bolup ýörenler bar. Şolaň ýüreklerine şübhe düşügiri. Şolaň zehinlerine galat pikir düşügiri. Awalky merhele şolara düşündirmeklik maksat. Ki şolar öz düşünen hakyndan ýazmasyn. Men ýadymda bir tarap Tegnahun ussady muhterem Senahun Tahyr ýaňky Arazaýda şo bir 29 gije gürrüň berdi. Heý, ölen gaty elfaz bilen at tutup, ýani baraky möjekler ýeke goýnuň köýnegini geýgil diýip, äslen bara öýde oturar ýalyk etmedi. Men o wagt Zahydanda okyp berdim, Belüstanda okyp beren wagtlarymdy. Onam başdaky ähli din diýanatlar maňa jyda bilmän maňa deň urdular, hafyz üçin eşitýän nädir, men zatdan habarym ýok. Men ders okyp berdim diýdim. Ha soňram Aradaň ahyrynda geldik o hulasa ahyrda maslahat boldy tagtynyň şu aýtýan zatlaryna adyny tutmanjak-da bir jogap berme boldy. Ozam şonda jogap berilende zat edilenden soňra men bir gün omçalla bir mekanikiň öwünde şöyle öz maşynyny bejerdip dukam şonda gapdaldan bir adam hol şu öz kötüň özünden we kötüň hüjresinde de okuýan adam, ýaşuly adam Taryban 60, 55, 60 ýaşly adam. Kepden kep geçdi, gürrüňden gürrüň geçdi. Oham sen kim men palany? O, wally ýüzüň ak bolsun. Taňry ýalkan saňa diýdi. Men näme boldy diýdim. Goşa tagsyr 29 gije radiodan gürrüň berdi. Mine şoň şu aýtýan zatlary falan zat sen wehhabi falan sen wehhabi diýip, mine tas diýip küllen diýip özümiňkine el çekdim diýdi. Aý el çeksene biziňkiler şu bolsa, Aý bular-a wehhabi bolupdyr-ow diýip men tas diýä, külden hemme zatdan el çekýärdim, beýläk dönýärdim. Özümiňkileri şek edip diýä. Şo sen bir nawa urduň defaz mezhebi Hanefi diýip diýä. Şony eşidip men gaýymlaşdym. Hä, ýalňyşmyş bu aýdylýanlar diýip, ýüzüň ak bolsun diýip şona taňryýalka berdi. Ýa aýtjak bolýanym, şy hak gürrüňi aýtmaklykdan maksat, şubuhatlara jogap bermeklikden maksat, We şi soraglara bara hem jogap bermekden maksat, awwalky maksat näme, awwal-ahyr Allaň razylygyndan soňra, şi alemi esbapda maksat näme? Şu öz musulman, çyn Kuran, sünnet, Henefi mezhebe amal edip ýören adamlar bar. Şolar Henefi mezhepden ýazmasynlar. Şolar öz düşünen zadyna gaýym dursunlar. Ol indi bir galat pikir geçen musulman doganlarymyz bar. Olar ki heniz gulak asmadan gorkýarlar. Çünki olaň ýani bar hem ýüregin ýarygly olaňa. Ýani ýüregin ýarygly. Barama bor, eşdama bor, gol öleşme bor, falan etme bor. Biziň ýalňyş odaňda adamlar gelýär beýle şeýle. Biz hem ustadlaryň adyny biz ehtiram bilen tutýas. Sylag hormat bilen tutýas. Eger sen ýok olar biziň adymyza köp tutýan tutup bilenakla. Tutsalar da başa Wehhabi diýip tutýarlar-da. Allah ta towfyk bersin. Omşa taýdan bu gürrüňler edamasy bar. Çünki biziň biziň wezipemiz we şu wezipemizi eda etmeli bolýar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.